Mähriban Türkmenistanyň we bütin dünýäniň aýal-gyzlary, sekizinji martyňyz gutly bolsun! Biz zenanlar sekizinji marty her ýyl baýram edip gutlap gelýäs. Ýöne aslynda sereden wagtyň taryhda sekizinji mart işçi aýal-gyzlaryň baýramy, ýagny hatyra güni, ýatlama güni. 1857-nji ýylda sekizinji martda 129 zenan ýanyp ölýär. Näme üçin? Näme üçin ýanýar? Işçi haklaryny sorap köçä çykýarlar. Fabrikada işleýän zenanlar iş koşullarynyň gowulaşmasy üçin haklaryny sorap köçä çykýarlar, köçä çykyp protest edýärler we şu ýerde ýanyp ölýärler, ýakýarlar. Ine şu zenanlaryň hatyrasyna, hatyryna bütin dünýäde sekizinji mart işçi zenanlaryň güni diýip hasaplanýar. Ýöne biz muny taryhyny bilmeýärdik Türkmenistanda wagty. Bizlerem baýram edip gutlaýardyk. Häzirkiler ýaly. Ýöne ine soň soň ýyllarda öwrendik sekizinji martyň taryhyny. Işçi zenanlaryň baýramy. We güçli zenanlaryň baýramy. Näme üçin güçli zenanlar diýen? Näme üçin? Işçi zenanlaryň dedim, bellep geçdim üstüni basyp. Ine biz Türkmenistanyň zenanlary, aýal-gyzlary, eneler ýurt daşyna çykdyk. Näme üçin? Işlemek üçin, çagalarymyzy bakmak üçin. Biz bärde ine Türkiýede diýýäs, köp aýdýarlar şu zady. Türkmenistanyň zenanlary, eneleri gaty güçli, mert diýýärler. Başga zenanlar onuň ýaly çagalaryndan aýry galyp, maşgalasyndan aýry galyp işläp bilmeýär, ýöne biz işleýäs diýýär. Başga milletiň zenanlary onuň ýaly edip bilmeýär, ýöne biz edýäs bu zatlary diýýär. Eziz eneler, mähriban zenanlar, bizler öz güýjümizi, öz mertligimizi öz topraklarymyzy, öz Watanymyzy, çagalarymyzyň geljegini gorap görkezmeli. Näme üçin diýende, çagalarymyzyň, neslimiziň gelejegi bizere, bizere bagly, bizeriň elimizde. Bizer mert eneler, mert zenanlara bagly. Topraklaryň eýesi bizeriň çagalarymyz, bizeriň neslimiz. Şonuň üçin bizer goramaly. Ine şu mert zenanlaryň, güçli zenanlaryň baýramy bu gün. Ine şu ýerde men sekizinji mart hakynda birazjyk okap geçeýin we bizeriň zenanlaryň nähili güçi bar. Zenan isterse näme edip bilýär. Şular hakynda birazjyk okap geçeýin ildeşler. Sekizinji mart Halkara aýal-gyzlar gününiň maksady aýallaryň jemgyýetçilik, ykdysady, medeni we syýasy ugurlarda gazananlaryny bellemek we jyns taýdan deňlige, aýallaryň hukuklaryna we jemgyýetçilik düşünjelerine üns çekmek. Bu aýratyn gün, zenanlaryň has adalatly we deň dünýä üçin alyp barýan göreşini ýada ýada salýar. Şeýle hem jemgyýetde jyns taýdan deňlige ýetmek we aýal-gyzlara garşy diskriminasiýany we zorlugy ýok etmek ugrundaky tagallalary goldamaga mümkinçilik berýär. Zenan islese, ýetip bilmejek zady ýok. Zenanlaryň tutanýerliligi we erjelligi bilen jemgyýetde ne derejede üýtgeşiklik döredip biljekdigini görkezýän güýçli habar. Taryhyň dowamynda zenanlaryň erki we güýji ylymda, sungatda, medeniýetde we sosial deňlik ugrundaky göreşlere göreşlerde köp öwrüşillik we ösüş gazandy. Türkmen medeniýeti nukdaýnazarynda zenan Zenanyň isleýi we zähmeti jemgyýetiň medeni mirasyny gorap biler we geljekde nesillere geçirip biler. Haly dokaýan zenanyň her bir tikişi bir hekaýa aýdýar. Aýdym aýdýan zenanyň sesi asyrlar mundan ozal köpri bolýar. Enäniň öwreden gymmatlyklary gelejege umyt bolýar. Zenanlaryň jemgyýetdeki güýji Diňe bir. şahsyýetleriň durmuşyny gowulaşdyrman, eýsem sosial özgerişleriň iň möhüm elementleriniň biri höküminde ýüze çykýar. Aýal-gyzlar ykdysady, jemgyýetçilik, medeni we syýasy ugurlarda işjeň rol oýnasa, jemgyýetiň has adalatly, öz içine alyjy we güýçli bolmagy mümkin. Zenanlaryň güýjüniň jemgyýetdäki käbir täsirleri bilim, bilim, zenanlaryň bilime bolan ygtyýary ýokarlananda bilimleriň we ösüşiň nesillere geçmegi çaltlaşýar. Bu esasanam gyzlaryň bilim almagyna ileri tutmak bilen jemgyýetiň umumy ösüşine goşant goşýar. Ykdysady goşantlar. Zenanlaryň işçi güýjüne gatnaşmagy şahsy we milli ykdysadyýet üçin uly girdeji. Zenan telekeçilere goldamak, innowasiýa we dowamly işwerlik modellerini döretmege höweslendirýär. Meden medeni goramak. Aýal-gyzlar däp-dessurlary goramak, saklamakda öňdebaryjylar öňdebaryjylar. Haly dokamak ýa-da türkmen medeniýetinde aýdym-saz ýaly sungat janly şahalaryny saklamak baradaky tagalalar bu güýjüň aýdyň mysallarydyr. Sosial ýurtdaşlyk. Zenanlaryň ýolbaşçylygynda döredilen ýurtdaş jemgyýeti guramalary gumanitar kömek bilim gumanitar kömek, bilim, saglyk we jyns taýdan deňlik ýaly meselelerde üýtgeşiklik girizilýärler. Zenanlaryň güýji goldamak diňe bir zenanlar üçin däl, eýsem tutuş jemgyýet üçin durnukly gelejek gurmagyň açarydyr. Zenanlaryň hukuklaryny çözmek üçin dürli strategiýalar we çeşmeler işlenip düzülmelidir. Ine bu meseleler çöz çözmegiň käbir usullary. Bilim we habardarlygy ýokarlandyrmak, jemgyýetiň ähli gatlaklarynda jyns taýdan deňhukuklygy ýokarlandyrmak üçin bilim, habarlyk kampaniýalary gurulmaly, mekdeplerde, iş ýerlerinde we jemgyýetçilik ugurlarynda jyns taýdan deňhukuklyk bilim berilmelidir. Ikinji, hukuk düzgünleri we amallar. Zenanlaryň hukuklaryny goraýan hukuk kadalarynyň netijeli durmuşa geçirilmegi üpjün edilmelidir. Kanunlaryň öňüni almak we düzgün bozmalar çalt we netijeli jezalandyrmaly möhümdir. Üçünji, ykdysady kuwwat. Zenanlaryň ykdysady garaşsyzlygyny ýokarlandyrmak üçin işçi güýji gatnaşmagyna höweslendirýän syýasatlar işlenip düzülmeli we aýlyk deňligi üpjün edilmeli. Zenanlaryň telekeçiligiň we maliýe çeşmelerine elýeterligi goldaýan programmalar köpelmelidir. Dördünji, saglygy goraýyş we bilim hyzmatlarynda elýeterlik zenanlaryň saglyk we bilim hyzmatlaryna elýeterligiň ýeňilleşdirýän syýasatlar we maksatnamalar durmuşa geçirilmelidir. Saglyk we bilim hyzmatlar, esasanam oba ýerlerinde ýaşaýan aýallar üçin giňelmelidir. Sosial goldaw we ýurtdaşlyk. Zenanlaryň ýüzbe-ýüz bolýan meselelerini çözmekde sosial goldaw we ýurtdaşlyk möhümdir. Zenanlaryň ýurtdaş jemgyýeti guramalary we zenanlaryň ýurtdaş ulgamlary zenanlaryň hukuklaryny ugrundaky göreşde möhüm rol oýnaýar. Ine, mähriban zenanlar, bizeriň jemgyýetde ine şunuň ýaly orunlarymyz bolmaly. Ýöne bizeriň häzirki goşa dyrnak içindäki hökümet nämiş edýär? Bizere işleýän zenanlar, okuwçylar, pensiýa çykan zenanlar üçin üç dollar pul berýär. Onam bütin dünýä ekrana çykyp aýdýar. Utanmadan. Bizler şuňamy mynasyp? Üç dollaramy bizleriň aýal-gyzlarymyzyň mertebesi üç dollara mynasyp? Ine ýaňy okap geçdim. Bizleriň nähili ýerlerimiz bolmaly, ornumyz jemgyýetde. Bizleriň güçli näme jemgyýetde güçli ornumyz bolmaly. Ýöne bizlere ine şu üç dollar bilen kemsidýärler. Ony hem prezidentiň sowgaty diýýärler. Näme prezident jübünden alyp berýär. Bizleriň hazynanyň, bizleriň pulumyzdan alyp bizlere sowgat berýär utanmadan. Ine ildeşler. Ýene bir gezek zenan maşgalalara, aýal-gyzlaryň sekizinji mart. Hiç düşündün mü neden 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanıyor? 8 Mart 1857 tarihinde Amerika'nın New York şehrinde kadın tekstil işçileri ağır çalışma koşullarına ve düşük ücretlere karşı haklarını savunmak için greve çıktılar. Ancak bu haklı mücadeleleri polis müdahalesiyle engellendi. Fabrikaların kapıları kilitlendi ve çıkan yangında çok sayıda kadın işçi hayatını kaybetti. Bu trajik olay kadınların eşitlik, özgürlük ve adalet mücadelesinin simgesi oldu. 1910 yılında Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda alınan kararla 8 Mart tarihi Dünya Kadınlar Günü olarak kabul edildi. Bugün 8 Mart sadece bir anma günü değil, aynı zamanda kadınların kararlılığının, cesaretinin ve dünyayı değiştirme gücünün simgesidir. Unutma, 8 Mart kadınlarla güzel, kadınlarla güçlüdür.